Esenlikler oğlu dili. Abdurrahman çağıran üçün. Hoş gördük seni. Sağ ol. Bu näme tema? Awa. Her gün birinden kızıklı temalar önümüze çıkýarda. Bu millet seriallar gowy görýär diye bizim serial ýaly dowam edelim onda izine. Bir taraplık nemesi diýeli bularyň oyunları. Bir taraplık ve Türkmenistan rejimi temasından dowam edelibiz. Bolýar diýsen. Bolýar. Awa. Soňky wagtlarda zatlary görensiň habara çykanlarynda. Rus dostlarımız Aşgabat'a gelipdir. O taýda bir giden bir zatlar aýdyşdyrdylar. Kim geldi diýip sorasaň, Lavrov gelipdir. Russiýanyň daşary işler ministri. Lavrov gelipdir. O taýda bileşikde açyklamada etdiler. Bir giden kontrakt baglaşypdyrlar, şertname baglaşypdyrlar. Şular bilen başlaýaly tema. Bolýar. Indi şaýda Lavrowyň nemesi gelmesi meň üçin geňrak. Diýsem kam ýa geňräkmi? Bu neçele öýleki gubernatorlar, kömekçiler zatlar gelerdiler. Her kim bilýär Türkmenistanyň ýani Rus Federasiýasyndan pul tarkaly işledilýändigi. Bu ýadak näme üçindir-de Lavrov gelip persona söýler. Bir kıstaga düşdümi, näme boldy bulara? Paylaş bilmeýän Türkmenistanlary barmy? Siyasi arenada bir ütgeçliklik bolajak bolýarmy? Näme üçin özleri böyle aljarangy gystagly ýagdaýda gelipdirler? Öyle. Hakykatdanam şu serial diýmemiziň hem bir nemesi de şu. Serial diýip aýtmamyň hem bir sebäpleriniň biri. Geçende bolup geçenler aýdyk geçdik. Amerika basyş etýär. Birleşen Milletler Guramasy basyş etýär. Bir tarapdan hem geldi bu goldamaly. Territoriýany bellemeli. Bu meň territoriýam diýip hani itler bellek gidýändir. Bular minde öz territoriýasyny bellek gitmäge geldim diýdim. Indi şiýazgy da bar. O kapda kän görünmeýän bolsa, ekranlarda görünmeýän bilir. Sergey Migdady, Lavrov. Russiýada Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk ýörelgesini paýhas bilen saýlamagyna uly hormat bilen goraýar. O kanda bir gyzyklyja ýeri bardy. Türkmenistanyň näme bir taraplygyny üç ýerek näme ikrar edildi diýär. Indi be Lavrowyň nemesi. Yani press konferensiýasy da aýdyp geçen zatlary. Indi Türkmenistanyň MİD'niň web saytynda şöyle sözler geçýär. Zor öňerler bir taraplyk bilen yani Türkmenistanyň bir taraplygy üç ýerek ýerlerle ikrar edildi diýip. Şu sözler geçýär. Soň Lavrowyň ýanky doşlukda da aýdýan sözleri Türkmenistan şunu neçeler üç ýerek ikrar edildi diýip soň üstüne basyp aýdyp nemäň ýüzüne seretýär. Beýlek adam var, daşarlarda aýlanýan adam. Näme şoň ady? Raşid. Raşid.
şonuň ýüzüne seredip şo sözler gaýtalýar. Ende men iki Türkmenistanyň milli görkezýän döwlet edarasynyň ýazýan sözleri bilen Lavrowyň gaýtalan sözleri ikisiniň kökü bir görünýär-de. Şol sözler gaýtalýar. Men şolarünji marda Türkmenistan rejiminiň gaýtalan sözleri bir Moskwadan protokol boýunça ýazylyp berilen ýaly bolup durda. Aýtjak sözleri, ýazjak dipnota diýilýär, dipnota ýurtdaşyna ýazylýar. Ya ýurdun içinde halka berilen nemeler bildirişler diýip aýdym. Barçy şol Russiýadan gelýän ýaly bolup bugün bolmasa. Awa menem şu ilk bilen zatlara göremde Taşary işler ministrliginiň web saýty diýilen ýere bir girip göremde dil saýlama ýeri bar. Şo taýda dilini saýlan ýerinde türkmen diline geçirmeýäne garamazdan ilki bilen çykýan neme paýlaşym rus dilinde. İlki bilen Hı. rus dilinde gelýär. Soň içerkiler oturup onu terjime edýär. Hani diýersin ki türkmen däl motaýdaky işleýänler bary türkmen ogly türkmen özüne sorasyň. Ýöne ilki bilen paýlaşylýan zat rus dilinde. Olmasa o taýda rus dilini saýlanda düşünýän rusça çykýandyr. Ýöne türkmen dili saýlanda da bir giden zat rusça terjime edilmädik. İlki bilen paýlaşylýan dili rusça. Diýmek sen aýdan dogry bolýar-da. Rusça gelýär, ona alyp terjime edýärler. Hawa. Şeýle bolmaly. Indi siyasi arenada Şakatay Suat ağırlığını veriyor da Türkistan regionuna, yani her iktisadiyette, bilimde, şunun yani sevda olsun, beyleki işlerin olsun. Şertnama bağlaşıyor Türkistan demesi bilen Hildiveden rayon diýip şu Türkistan bilen soň Ýewropadan gelýärler gatnaşyk etmek üçin. Amerikadan şöyle gelneme bolupdy, aldakanda görünýärler. Indi şu wagt Russiýanyň gidip barşy näme gidip barýarlar. Öz kıragyna barýarlar ýeňilçe, yani çöküşe barýarlar diýip aýdyn dil bilen. Sonda da şolar gelip yani garaşdy döwletler nemesi diýip bardyr, territoriýa ýani Türkistan. Şolar halen biziňki diýip nemeni manyn berjek bolýar. Lavrov ýürüýte özi gelip aýlanmagy. Şol bir näçe uğur boýunça da bir ara geldik, gol çekişdik, şertnama gol çekdik diýerler. Şol hemme taraplaryň şu ýurt meniki diýen manyn berkezýärler. Bir çetten hem olaryň rejimiň biz bir tarap diýip nemesi bar. Öňe sürýän sözleri bar da. Näme üçin bir taraply öňe sürýän bolsa, näme üçin Türkmenistan ağırlıklı olarak Rusya Federasyonu bilen gatnaşýar. Rusya Sen aýdan ýerini tapdym ine. Russiýanyň daşary siýasat edarasynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk derejesine laýyklykda. Türkmenistanyň halkara giňişliginde alyp barýan işine ýokary baha berdi. Bellenişi ýaly Türkmenistan bir taraplyk derejesine Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 3 gezek bir agızdan ikrar edilen ýeketäk ýurtdur. Sen aýdyşyň ýaly ýeketäk 3 gezek bir agızdan ikrar edilen ýeketäk ýurtdur. Indi munyň aýdylmagynyň sebäplerini azyrak men öz düşünşimi bereýin. Geçende ortağa çykdy, dogrymy? Bu Washington Post'un paýlaşan habar bilen yüzden gowrak Amerika Birleşen Ştatlary vatandaşyna geçmegine ruhsat bermendir. Şo taýda howply ýerde saklamaga saklapdyr. Indi şo hereketini gelip Lavrov
ýokary baha berýär. Ana dogry edipsiň diýip Lavrov gelip muny öwüp gidýär, arkasyndan şapatlap diýler, näme diýler. Golda berip gidýär. Bir taraplyk derecesi diýip şu zat bolýan zatlary bir taraplyk derejesine baglamaya çalışýar. Ýagny adam saýlap kömek etmek bir taraplyk derecesimiş. Lavrowyň düşündirip gitýän zady şu. Meň düşünüşüm boýunça. Onda da gelip nirde galýar bu neme? Lavrov Yıldız Mihmanhanasynda galýar diýär. Häzir Türkmenistana syýahat eden islendik birinden sorak göräýik. Yıldız Mihmanhanasy nähili diýip sorasaň, gaty gowy bir yer diýip magtap neme? Öwüp arşa sığdırmaz da, yere göge sığdırmaz. Näme üçin diýseň, onam nemede gönifirde aýda oturmaly. Gowy sebäp beripdirler. Bulam bunun gelip Yıldız Mihmanhanasynda duşmagy gowy bir neme alamat däl meniň pikirimçe. Ýene bir düşünmedik zadym bardy meniň. Nokadym diýeýin. Yzyna üç gezek bir agızdan ikrar edilen yeketek yurttur diýip ýazýar bolýar. Bir tarap diýip özüňi ikrar etmek. Bir gezekde adama düşünmeýän zat, düşündükli däl zatmy? Ine şu bir taraplyk temasynyň üstünde duraly nemetseň, bolýar diýseň. Taraplyk näme zat? Misal üçin ine soňky wagtlary zat edýärler. Ine ýurdumyz asuda, parahat, ýene näme, asuda asman, ýene näme diýip diňe öge sözler bar. Bir taraplyk sana uruşdan gaçmaga bir nememi? Näme diýilýär? Bir goragmy sana bir taraplyk statusyň? Hani yakında nemede Ukraina'daki uruşu göz önüne getir. Şu taýda Büyük Britaniýa, Irlandiýa adalar bilen bile, Amerikan Birleşmiş Ştatlary bilen Russiýa. Şu taýda memorandum baglaşdylar. Dogrymy? Ýa, 94-nji. Şondan biraz bahsetseň, bir taraplara geçmezden ozal. 1994-nji ýylda, ýani Soýuzdan dağandan soň Birleşen Amerika Ştatlary, Angliýa, Demokratik Irlandiýa, soňra Russiýa. Şular Ukrainanyň nähili diýip elindäki atom ýaraklaryny Russiýa ýylyna gaýtaryp bermek üçin birgiden iş etdiler, dogry dämi? Ondan soň şol nemeler tarapyndan ýadyr derjabalar diýil ýa-da şolar tarapyndan hiç geli tehdit edilmeli däl. Territoriýasyny, Ukrainanyň territoriýasyny hormat goýmaly, ondan bardy geldi bir nähili diýdim, baswalçylyk hereketler dat bolaýan ýerde de o ona ýüzlenmeli diýip ýazýar. Şonu hiç gel maddalar ýok da, meselem Russiýa çolsa Ukrainanyň üstüne. Belki ýurtlar, döwletler, guruluşlary şeýle hereket etmeli. Aviasiýadan bombalamaly, ýa-da duýdurmaly, ýa-da goşuntalmaly, gowru goşuntalmaly, ýa-da artilleriýa getirip bermeli. Şonuň ýaly hiç tatlar ýazyk däl da. Indi şol wagtda Ýok. Şol wagtam yndan ýadylar, dogrymy? Ine şuň ýaly arkamyzda şuň ýaly döwletler bar, şu saýada bize hiç kim çözmez diýip ynanyp şu taýda gol çekişýärler. Ýa. Indi men görýän zadym häzirki bir taraplyk bilen nemäni? Bir taraply reklama edişleri bilen şu zada deňeşdirýänmi? Bir taraplyk statusy sana şoň ýaly bir garantiýa berýärmi? Garantiýa bermez. O taýda näme diýär? Sen bir taraplyk statusynda dokumentinde näme ýa sen urşan taraplar, ýani söwüşýän taraplaryň ikisine de deň derejeli seretmeli ýa. Ýaral
ýa-da harby kömek bermeli däl, üstünden şo kömegiň geçmegine de ruhsat bermeli. Doğru däl mi? Bir ýönde sen edebiljek zadyň şo haýsy tarapa simpatiýaň bar bolsa, gumanitar kömek edip bilersiň. Azyk diýdi, medikament diýdi, bilmedim eşik diýersiň, şonuň zatlar kömek edip bilersiň. Bu taýda etmeli diýen neme ýok-da, madda ýok-da. Sen ol maňa bagly, ýani adamlygyňa ýa-da bir döwlet tutumuň bolar özüň demem. Gumanitar bir nemäň bolar, ýol alyp barasna. İnsan haklary diýmine şo taýdan çykýar-da. Sen bir basylyp duran ýurduň, meselem şu wagtky Ukraina ejecek Russiýadan. Şo ýurtdaky insanlaryň haklaryny neme diýen? Goraýan. Olara näme gerek şu wagt? Azyk gerek, eşik gerek, derman gerek. Doğrudanmy? Ellerine ýara bermeden şo zatlar sen berip bilmäne mümkinçiligiň bar-da. Yok, indi o taýda bir taraplykda bir ýurdun özüni alyp barşy bir sen görüň berýäniň. Ýöne meňe aýtjak bolýanym, bir tarap bir döwlete, bir ýurda biri çözuş edäýän ýagdaýynda, mysal üçin Taliban diýeli, hiç kanun tanamaz, zat etmez. Göni Ýok. bu nimeden de üstüne çözanda beýleki bir ýurtlar garantiýa berýärmi? Garantiýa bermez. Näçe berdim? Jogapgarçylygy ýok, nime ýuridik tarapdan hiç ýerde gol çekilişler ýok. Indi Seni gorajak. soragy näme üçin soradym bilýärmi? Sosial mediada gaty köpeldi şoň ýazar. Ne şu bir tarap ýurdumyz, ne şoň ýaly neme? Ýurdumyz bir tarap bolan üçin ýurt parahat asmanymyz neme ýene näme? Asuda asman. Parahat ýurt propagandasyny ýöredip bilýärler-de. Ýöne şu bir taraplyk bize asudalygy berýär, garantiýa berýär? Ýok. Ine şu taýda 95-nji ýylda Birleşen Milletlerin Baş Assambleýasy tarapyndan kabul edilen bir neme barda? Rezolýusiýa. Şonuň gysgaça manysyny okap bereýin. Baş Assambleýa Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk statusy. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy baradaky meselelerini göz öňüne tutup, her döwletiň halkara hukugynyň kadalarynyň ýörelgelerine hem-de Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamasına laýyklykdy. Daşary siýasatyny öz başta keskitlemäge bolan öz ýetiýarly hukugyny ýene-de bir gezek tasdiklap, Türkmenistanyň özüniň hemişelik bir taraplyk statusyny kanunçylyk taýdan tasdiklamagyny gutlap, Türkmenistan tarapyndan Sewit ýurtlary we dünýä döwletleri bilen barahatçylykly, dostlukly we özara peýdaly gatnaşyklary östürmek ugrunda görkezýän aktiw we oňaýyn isleýi hem gutlap, Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk statusynyň Sewitde parahatçylygyň we howpsuzlygyň pugtalanmagyna koşagyna umyt bildirip, Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk statusynyň bir tarap ýurtlar hereketi we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy tarapyndan goldanylýandygyny belläp, Türkmenistanyň hemişelik bir tarap statusynyň kabul edilmeginiň onuň Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamasyndaky borçlaryny yerine ýetirmegine päsgelçilik töretmeýändigini, gaýtam, Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryna ýetmäge ýardam berýändigini ikrar edip, Türkmenistan tarapyndan yglan edilen hemişelik bir taraplyk statusyny ikrar edýär we goldaýar. 2. Birleşen Milletler Guramasynyň agza ýurtlaryny Türkmenistanyň bu statusyna hormat goýmaga we ony goldamaga, şeýle hem onuň garaşsyzlygyna, öz ygtyýarlygyna we territorial bütegeligine hormat goýmaga çagyrýar. Bar zady şol içinde geçýän. Näme diýe? Bir taraplyk diňe bir neme del. Bu eýem daşarky siýasatyny ýöretmäge her bir döwletiň öz ygtyýarlygynyň elinde. Mysal üçin men bir tarap boldum diýip neme aýtýan döwlete sen bolup bilmersiň diýip garşy çykmaga da haky ýok. Näme üçin? Sebäbi her döwletiň daşarky siýasatyny islegine, öz islegine göre şekillendirmegini goldaýar. 1. Indi şuna garamazdan şunun bilen birlikde
Yani başka bir garansiya barmy? Ýok. Diňe öz territorial neme Türkmenistanyň territorial ötebeligini goramalydygyny, ona hormat goýmaldygyna çağırış edýär. Başka da bir neme ýok bu taýda. Hani ana bir tarap döwlet bolan üçin şuň ýaly güvence altyndadyr, howpsuzlyk garansiýalary berilýär, oň ýaly edilýär diýilen hiç zat ýok bu taýda bu kagazda. Ýöne näme üçindir bu günlerde şuň ýaly sosial mediada köp duşýanda şu bir tarap ýurdumyz, bir tarap ýurdumuza döneýin, bir taraplyk ýene näme diýip häzirki humanitar krizisi bir taraplyk üçin ulanylmaga dowam edýänini sosial mediada da görýän. Hawa ine bir tarap bolsa sen bir tarap ekeninde näme üçin 2000 sany adam geçirýän 3-nji döwletin adamlaryny ýöne Amerikanlar geçirýär. Ine Oňa güncelleme Azerbaýjan. güncelleme getiripdirler oňa. 4000den gowrak diýe. Şu 4000 bolsun 5000 sen 3-nji döwletin ýurdun adamlaryny neme watandaşlaryny geçiripdiň ha. Bir tarap ben diýip öwnýän gözüm. Ýöne Azerbaýjan bir tarap däl, gapysyndan gelen 3-nji döwlet neme ýurtlaryň watandaşlaryny alyp dura içerik üstünden transfer edipdi. Näme üçin Amerikanlar geçirmedi? Ya bir yerden näme alýaşylar? Russiýadan protokol elýärmişler. Ayak ýoluny ayak ýoluny çek protokol ýazyp berýärler, eten sagat plançada gidersiň ýene dedim. Ine seret, ine protokolumuza göre hareket etti. Ine şoň üçin men goldamaga geldim diýip oturşa şu Lavrowyň. Bir taraplyk statusyna laýyklykda şuň ýaly hareketler etdi diýdi. Bu Amerikan watandaşlaryny aýry goýup olaryň üstünden siýasat ýöretmegi bir taraplygyň işimi şulam. Russiýa özleriniň garaşsyzlygyny öz elleri bilen görkezýärler da. Ýöne dilleri gygapdy bir tarap ýöne hareketler şu Russiýanyň golasyndadygyny näme diýerler da görkezýär. Indi kepil geçen ýurtlar bar. Türkmenistana bir tarap hiç näme urşa gatnaşma humanitar näme hareketini alyp bar öz başdak daşky siýasatyny alyp barmana näme bar mümkinçiligim bar diýär. O daşky siýasatyň bir tarap bolmagda da sen öz erkli ýurt bolsaň alyp barmana näme sen hukugyň bar. O näme gaýtam sen aýdanlaryň tasdikleýär. Bütün döwletleriň öz daşarky siýasatyny alyp barmagy, isleýine göre şekillendirmäge haky bolan üçin bir taraplyk statusyny almagyna biz garşy däl diýe. Yani hiç işe garşymazdan zat etmäge biz garşy däl, biz goldaýas diýe. Näme üçin oň ýaly diýe, men ona bir neme dip geçeýin, aýdyp geçeýin. Şu taýda ýene bir dokumentimiz bar. Ona men tap bilsem 95-nji ýyldan. Men onu okap bereýin, o taýdan görünýän däldir. Генеральная ассамблея, 50-я сессия. Baş Assambleýanyň 50-nji sessiýasy. Punkt 80-nji punktda. Näme diýär bu taýda? Сначала мы рассмотрим проект резолюции, озаглавленный «Постоянный нейтралитет Туркменистана». Yani ilki bilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy ady bilen bellenen rezolýusiýa seredik geçersi diye. Ondan soň ilki bilen birinji komitete gildi. Birinji komitetden soň hem baş assambleýa gelýär. Baş assambleýada da председатель, yani şu taýda alyp barjy näme diýär? Могу ли я считать, что ассамблея намерена поступить аналогичным образом? Yani проект резолюции А был принят первым комитетом без голосования.
Yani ses berilişiksiz birinci komitet şol rezolütsiyany kabul edipdir. Indi bu rezolütsiyany häzirki baş assambleýa hem şuňaly aýny edil şoňaly kabul edermi diýip soraýar. Otayda kabul eden bolmalydy. Проект резолюции A принимается boldy. Şonuň bilen başga hiç zat aýdylmaýar bu taýda. Ses beriliş geçti, şunça ýurt goldady, oňa zat ýok. Näme üçin bu zady kabul edýärler? Şol wagtyň, şol döwrüň bolup geçen zatlaryna da bir kysgaça seredip geçeler. Şol nemede, şol günde 12 dekabrda, 95-nji ýylyň 12 dekabrynda ýene gündemde повестка dня diýenleri, gündemde bolup geçen temalar näme? Конвенция о запрещении разработки, производства и накопления запасов бактериологического, биологического и токсинного оружия и об их уничтожении. Yani şu wagtlar biyo arujany, biyo yaraglaryň öndürilmezligini, täzelden düzülmezligini, toplanmazlygyny näme diýerler, şu taýda gürleşýärler. Ikinji gürleşilen tema näme? Yemäniň Türkmenistanyň bir taraplygymy? Yok, ondan soň orta atylýan temalar näme? Развитие добрососедских отношений между балканскими государствами. Balkanlar diýeni bu taýda näme? Ýewropanyň gün batarynda, yok gün dogarynda başlan. Ýewropanyň gün dogaryndaky ýurtlara Balkanlar diýilýär. Şo taýda şol wagtlar özara çaknyşyklar gidýär. Şolary duruzmak, biologiski biyo yaraglary durdurmak, ulanyşyny durdurmak. Şoň ýaly önemli meseleler bolup durka. Bir ýurt çykyp menem bir tarap boljak diýse, ol bütün dünýä tarapyndan näme diýilip eşdilýär? Ay, nä şulara mindir şoň ýaly dert bolmaktan çykdy diýip beýenýärler gaýta. Şol ýylyň özünde Awstriýa bilen başga bir döwletem bir taraplygyny ılan edýär ýöne bul şoň ýaly baş assambleýasyna çeli getirmeýärler bu meseleni. Ay biz bir tarap boldyk diýip umum aýdýarlar. Şoň ýaly statusumuz bar, şoň ýaly ýörelgämiz bar diýip aýdylýar. Ýöne türkmenler bunu baş assambleýaga çeli getirmeli. Şo taýda hiç bir ses berilişiksiz zatsız kabul etdirmeli. Ýöne bolýar şu bar men sesim uzaktan gelýär diýip aýdypdyr biri. Bana gowaşdypdy. 1 minut. Indi bir zat eşdilýändir diýip umyt edýän. Gowrak. Owa, bir taraplyk şoň ýaly gazanypdyrys. Indi bolýar bir taraplyk gazandyk diýeli. Gazanmagam däl aslynda yglan etmek. Yglan eden zadyňy olarym tasdikleýär bolýar sen şoň ýaly ýöretjek diýsen ýöredir diýe. Ondan soň bolýar muny dünýä belli etdiň diýeli. Muny soň adamlaryň ýadyndan çykdymyka, ýene näme etdimika diýip ýene gaýtadan ortaga çykarýarlar. Haçan ortaga çykarýarlar? 2015-nji ýylda ýene gaýtadan baş assambleýaga çenli getirýärler. 2015-nji ýylda ýene baş assambleýa tarapyndan näçe döwletiň gatnaşmagynda diýe 93 mi? Assambleýanyň hatynda hiç kili san berilmändir. Ýöne bu propagandanyň aýdyşy boýunça 193 ýurt bir agızdan goldady diýe. Bolýar 95-nji ýylda sen yglan etdiň bir taraplygyny.
2015-nji ýylda ýene gaýtadan yglan etmek nämäge gerekdi? Dur bular ýatyndan çykarandyr 20 ýylda diýip gaýtadan şoňaly temany getirmelimike. Bularyň indi iň soňky sözüme, aýdaň soň neme sözü gezeýin sana geçirerim. Bular indi Hı? ýene 10 ýyl bolupdyr. 2015-nji ýylda gaýtalapdyrdyr bu işini. Edil şu aýda, iýun aýynda. Teň 10 ýyl bolupdyr. Ýene bular bir taraplyk oýuny ýene ortaga çykarmak isleýärler. Bularda bir xronический keselmike bu. Gaýta durmak bir taraplygyny. Şu ýerde duraýyn. Ayet, neme olaýmasa be? Biz ruhlardan ayrılacak gal, şonuň boyun turundan ayrılacak gal, şonuň goltugunda boljak diýen ýaly. Özekli boljak gal diýen ýaly. Manyny çykarýanda men aýna goňşy ýurdumyz Azerbaýjan gany bir dogan özünde. Türk memelerimiz, milletlerimizden. Ine Yekaterinburgda arada bolan amonyň ýani mentleriň Azerbaýjan asylly watandaşlara baskı edip bir näçesiniň ölmegine sebäp bolan soň Azerbaýjan nähili tepki görkezdi. Der Azerbaýjandaky Rus pasportuny getirdi, ilçisini jogap berdirdi, dogrymy? Soň Russiýa Federasiýasynyň hökümetinden jogap isledi. Dogrymy? O Zakharowa çelle çykyp gepläp berdi. Hatda nemede resmileşdirdiler. Soň ýene Azerbaýjan oň bilen neme kanagatlandyrmakda Azerbaýjanda geçen bütün Rus Federasiýasynda değişli nemeleriniň hereketleriniň baryny ýatyrtdy. Humanitar bolsun, kulturny bolsun hemmerini ýatyrtdy. Ýene şu taýda nemeni görkezýärdi. Sen edeniň etmersiň, men döwlet, meniň watandaşym sen ezmersiň diýip men senin boyun turunyň aşagynda däl öňki ýaly şonuň ýaly bir döwletlilik nemesini görkezýärdi. Tornuklugyny görkezýärdi. Bir nähili diýen döwlet bolmak, özekli bolmak neme ýolunda gidip barýarlar. Biziňkiler bolsa bar sen şu 4000-5000 geçirdiň adamlar 3-nji döwletiň ala böyle geldi Amerikanlar ne üçin geçiren onlar adam dämi. Sen taraplyk diýip men bir tarap men Humanitar Birleşen Milletler'in Romasynyň ikrar eden nemelerini kararlaryny ýerine ýetirýän diýip o taýda bölümçilik dursun. Ýa. Bir neme şu 100 gorak adamy ölümine hok salýarlar şu taýda. O taýdan bombalanyp dur, olan haçan üstlerine düşýär belli däl. Gaçyp sen gapyňa gelipdirler, sen o Humanitar nemäň ýatyp dursun. Sen bu tarap bolmaňda da açmalar sen o koridor açmaly. Üçünji nemeler üçin, ýurtlaryň watandaşlary üçin. Indi diňe bir neme häzir Azerbaýjany mysal getirdiňde. Men diňe bir Azerbaýjan däl, beýleki mysallaram ýatladyk geçeýin. O taýda neme edilmek, näme diýýär, öldürilmek bir ýana dursun. Azar berilip, gıynalıp, zat edilende, gıynamalara sezawar edilende, şonda da bir neme etmeli, döwlet bolan ýerinde özüni belli etmeli. Ine mysal üçin şu taýda deputat, Kırgızstanyň deputaty çykyp gürleýärdi. Ine Общественный баня diýýär, näme diýýär. Şo taýda edilen bir düzgünçilik bar. Adam gıynamalary bar. O taýda o zat neme ajy burçy ýdiripdir, ýene näme ýdiripdir diýip açykçası bir millete garşy edilen neme Zulüm bar. Kanunsuzlyk bar, zulüm bar o. Şoň ýaly durumlarda da bir çykyp aýtmalydyr, şoň ýaly zaty dile getirmelidir, hasabat sorulmalydyr. Dogrymy? Döwlet bolan ýerinde. O, ine şol Kırgızstanyň watandaşlary şu taýda näme edipdirler? Banýada neme
bu düşürtmeye baskın geçirdim. Fakat sonuklen Rusya Federasyonu'nun kanunlarını bozmandılar. Yani onlar hiç zat yok yerde geldi, istediler, tepkilediler, yeniştiler, helal ettiler, hukuksuzluk ettiler, insan hukuklarını tepkilediler. Ne şey parlamenttaki deputat öz ne böyle Daşary işler ministrine neme diýär. Talap edýär näçe tesiniz karanlyk, garşylyk göreňok. Ýurtdaşlarymyň hakyny soraňok diýip. Biziň meşguliyet ederek beşartmakdan başga zat bilenok. Seretseňe şu taýda iki epilip salam berýär. O, Ne şu taýda gowy bir sorak beripdirler da. Ýuwaş-ýuwaşdan şu tema geçiben bilersiz. Ne bir tarapdan bir tarap diýip, bir tarap men diýip gıýgyryp dur. Beýleki tarapdan hem türkmen ýaşlaryny Ukraina uruşa zor bilen uğradyp oturýarlar. Bir taraplyk nirede diýe. Ne şu taýda nemetýän ýesirlige düşenleriň sanawy çykdy, dogrymy? hmm. Bir giden adam şu taýda ýesirlige alynan şolaryň sanawy çykdy. Ýöne türkmen resmiýlerinden goşadyrnak içinde aýdaýyn, resmiýlerinden jogap geldim şu taýda. Ýok. İçili halka bilgilendirmede olmadı, tepkime görkezilmedi. Ne Ukrayna tarafı açıkladı, olmasa bular sesinden çıkaracaklar. Yine şöyle bir realite var da. Halkın içinde ne mani yaratıyorlar. Onlar özleri gidip bol çekiyorlar, pul için gidiyorlar, ne ediyorlar. Bazı statistika tersten aramlı öyle yurttaşında. Sen hem için öz vatandaşına duyduran ok, mesela Türkmenistan'da işleyen ok gidip bilersin Rusya'ya doğru değil mi? İşlemeni yönü şunun nemelerden hem Rus hakimiyetlerini sen hem bilgilendirmeli, doğru değil mi? Hem öz halkın bilgilendirmeli. Ben vatandaşım Uruş'a gitmeli değildir diye. Doğru değil mi? Ýok. Vatandaş ne yapsın? Yine öz kardeşimizin oğlunu soğuk çaylar nemelerde, sizorlarda yatır, zorlan gol çektirýärler. Yine bir tane, iki tane, üç tane nemeler, yankı 170 var. Bilmeyen näçedir olar? Müňlerden geçdimi, yüzlerden geçdimi? Olaryň neutralitet, yani bir taraplyk diýen nemesiniň içinde de ýazýar sen. Urşa diýen tarapynyň üçünçi adam hökmünde sen hiç hili yara kömek etmeli däl, naýomly kömek etmeli däl. Ya, ondan bular aýdyp biler, firma bilen gitdi, özleri girdi diýip. Şonuň döwlet guruluşy bolsaň, özden bir tarap men diýen bolsaň, şonuň öňüni almaly. Näçe gitdi? Şo firmany nädip dörýär, senden bir hava sen ýurdunda nädip dörýär o firma? Kiçirek bir neme ýatlatma goşaýyn şu gepiň arasyna. Ine Türkiýe Türkmenistanlılar üçin viza ansat ýeňilleşdirmegine getiripdi. Hani 30 gün Türkiýe çäýende vizasız gelip gidip bilýärdi. Ýöne Türkmenistan tarapy muňa garşy çykdy. Muňa sebäp edibem, bu garşy çykmasyna sebäp edibem howpsuzlyk çäreleri hökmünde seretdi. Hani Türkmenistandan Türkiýe'ye çykanyň adamyň nähili howp salyp bilýär bulara belli däl. Belkem yurtdaşyna çykyp näme diýilýär? Özgürlüğün tadyny almasyn diýip şoňa howp gören bolmagy mümkin. Ýa-da ýene bir variant bar. Yurtdaşyna çykýan akymy başga bir ýana uğrup durmak bar. Ne misal üçin şu Türkiýede viza ýeňilleşdirmesine aýrylandan soň ilk bilen muny ýorumlaýan, o kommentariýa beren kim boldy? Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi. Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi çykdy, kommentariýa berdi bu arada. Ana Türkmenistan bir tarap ýurt, özüniň ýurt çäklerini goramaga şuňaly neme bar. Ondan soň bu alynan çäreler hem
Türkmenistanyň howpsuzlygyny goramagy üçin eder, ýene näme eder diýip birgiden beýmany zatlar aýtdy goýdy. Ýöne bu taýda näme düşünýäsiz biz? İlki bilen şu hereket Russiýa tarapyndan goldanýan bolsa, diýmek Rus tarapyndanam şuňa alyp teklip. Men teklip diýeýin. Sen buyruk diýersiň, bilmedim. Şuňa alyp buyruk gelendir. Gönükdirme, Owa. gönükdirme. Tahyýany otur. Ne Türkmenistanda işsizlik doğrumu? Aç. Ja. Millet aç. Bunu men aýdam ýok. Statistika diýip Birleşen Milletler Guramasynyň çak eden statistikasy bar. Mikronutrientler barada özüňiz okap görersiňiz. Meniň sözüme inanma, şu taýda gözläp görüň özüňiz. Millet aç. Hiç bir peýdaly element alyp bilen ýok. Makaron bilen garnym doýýar diýenler siz aýratyn, size berekeli garnyňyz doýup bererin. Ýöne millet aç. İşsizlik. Soň millet näme etmeli? Ýurt daşyna çykmaly. Şol akym bolýar. Ýurt daşyna çykmak isleýänleriň akymyny Türkiýede ansatlyk çykyp bilýärdi. Ýöne şol akymy bil kastlaýyn Russiýa tarapyn urukdurdylar. Russiýada özüniň nemesinde, saytlarynda paylaşandyrlar. Statistika paylaşanda Türkmenistany hiç paylaşmaz. Siz meniň sözüme inanmaň. Russiýanyň statistikalarına seredip görüň. Türkmenistanyň gelýän migrantlar näçe esse göterilipdir. Näçe prosentim diýen ýok. Näçe esse. Şu taýda görersiňiz. Bilgeçleýin bu akymy Russiýa urukdurýarlar. Ondan soň urukdurulan migrantlar näme bolýar? Şuňaly reid bahanasy bilen tutulýarlar. Görşüňiz ýaly soğuk betonyň üstünde garaşdyrýarlar. Ondan soň 2-3 sanysyna zat gönükdirirler. Yani dokumentlaryň sahte diýerler. Bir zatlar ýönkärler, günä ýönkärler. İçeri atarlar. Tuberkuloz keseli bilen birlikde saklarlar. Men bunu özüm nemedip aýdam ýok. Özümden toslap aýdam ýok. Belli bir maglumat üstüne aýdýan bu zatlary. Ne öz kärdeşimiziň ogly şoň ýaly başyndan geçirenleri aýdyp berende şu zatlar aýdyp berdi. Soň bu zatlar meýil etýän bolýarmy ýa mejbur edilýärmi? Şimdi bir tarap diýara urşa bolan nemen tutumyň nahil bolmaly. Diňe gomünitar kömek edip bilersiň ýani bilen tarap. Ýöne sen kossunna da sen kömek etmene hakyň ýok da tarap bolsa. O zaman bular nahil bolsa kossunna kömek edýärler. Yani aralarda şöyle maglumatlar geldi içeride nemen içinde propaganda ettirler. İşten ayrılan afserlerin, harbi terkebdelerin uruş başlarını nemeleri yurtbasar, Rusya'nın yurtbasar uruş başlarında türmeden çıkarıp bırkıdır. Rusların özleri bırkıp duran türmede. Türkmenistan'da näçe türmede oturup kelip asıvavyden näme derler. Yine kostlarını kömek edip oturuşu da şolda. Ruslar üçün material, taýynjak material geçirýärler. Olam nemen el bilen edýärler ýani. İşsizlik buna bir kömek edýär. Soňra meňki firmalar diýär, işek beren firmalar. Uruş bolup duran ýurda ben dokumentsiz nädip öz watandaşyny uradyp bilýär. Gezmäne, gidilmejegi belli şataý. Uruş bolup duran ýur. İşe ýiberen dogrumy? Azyndan 1 ýyllyk raboçy wizasy bolmaly. Sen sonun yatacak yerin, yiyecek nimetinin näme işlejäniň sen gündelik diýenleri şotanyň ilçisi habardar bolup durmaly. Gaýsy şäherlerde işleýändigini. Marşrutyndan ýerenden gidene sen näme gerek o taýda Russiýada ilçi öz watandaşyna seretmejek bolap. Diňe alyp satup derman getirip satmak üçinmi? Şol watandaşyň ene meselem 1 ýyllyk gitdimi?
bir ay öňünden şoň telefonuna sen näme mesaj berme, seniň bir aýyň galdy. Ya yurtdan çıkarsın, yurduna, vatanına dönersin ya da nemelerine, firmana yüzlener, sen de uzaltarsın diýip. Şonuň ýaly bir neme berip durmaly. Üstünde kakalap durmaly da adamlaryň üstünde. Öz vatandaşyňa sen. Ene şol afserim, men mayor bolup nemeden komisawat edilen wagtyndan öň çykarlypdyr işte. Bolan sor ya. Näme üçin sen komisawat edildiňde näme sebäp? Nevroz diýär. Ýani psik bolupdyr da adam. El ayağa sandyrap durýar işte. Näme üçin psik bolýar? Başga Türkmenistan içi başga hemme ýerde. Aýla näme azaýlyk başarmayan işini ettirýärler, etmeli işini ettirýärler. Üstüne de jogapgarçylyk, öýüň nemesi, geçimsizligi, aýlyk kes bolan zaman şöýdip adam psik bolýar. Ya alkaş olup görendirler, biziň terkerdeler. Mezbur olsaň Russiýa çykmaly bolýar. Şaýda gurrun berýär, may aýynda bar ya, neme, bu adam ata babasy nirde işläpdir, neme, biziň rejimde ziýan diýipdirmi ýa diýmendirmi? Ya ýöne bir adam şol hemmelerni barlaşdyryp soň muny neme alyp gitýärler. Töweşe. Ýa-ni ýaly oturan oğlanlaryň içinden alda boşap ýa-da neme dip gorkudy alyp gidilen nokta derler. Bularda afser neme harby bolanda ýa-da oturup çykan bolsa türmede bir saat bilen dolu dakmedy işleri şöýdü berkidilýär. Yani ziyansızlaştırýarlar diýjek bolanda özüne. Ýene bir tarap diýipdi, Türkmenistana bir taraplygyny ikrar eden, bolýar sen bir tarap bol diýen neme ýurtlar. Endi bu Türkmenistanyň edýän nemesine soramaly da Türkmenistanda. Bu edýanyň näme neme ýa-da adamlaryň näme üçin Ukrainada uruşa ýerýär. Näme üçin 4000 gowrak adam koridordan geçirýän gumanitar koridor. Amerikanlar gelinde näme üçin geçirýän o? Olar sen beren anyň iýmedimi? Ýa-da han seniň insan hukuklaryny goraşyň, han seniň bir taraplygyň. Zaten soratmaly. Jogap berip bolana ýurtlar. Özbekistanyň nemesi çykda, bir ming gowrak adam içinde ölene, marpilene düşenler, ama gatnaşanlar derrew urna çykdylar işin. Cemiyete de habarny ýetirdiler, dünýä jemiyetine de şunuň ýaly etýän mitligini etýärler, ýani döwletiň bardygyny görkezýärler. Doğru. Bizimkiler olsa näme diýip men bir tarap insan hukuklaryny, Birleşen Milletleriniň hukuklaryny ýerine ýetirýän diýär. Ýöne orsetde Russiýada ýaşlarmy taýaklanýar, urulýar, mekdepden kovulýar, nime ýokary okuw jaýlaryndan urşy bolup duran ýakyn illerine göçüriljek bolýar, aýdylan etmäsoň olar ümsümlik bilen bizimkileri ýaşlanmady, ýene ýurdaja getirýärler. Eller nemesini okulan annulyr edýärler. Ine bulan mesele çözüp görüşler şunuň ýaly. Ne şu taýda aýtmagy bir Taşary işleri ministrligi şu zatlary yerlikli nemeler, guramalar çözer diye. Bunu bu açıklamany yazmazdan öz alam näme diye İçeri İşleri ministrleri hem şu zatlary deriňemeli bolýarlar, çykan habary deriňemeli hökman. Belki ýalňyş bir zat aýdyp oturandyrlar ýa-da şu taýda gesirlige düşen adam gorkunjuna başga bir yalan maglumat berendir, ýene nämedendir. Şu zatlary deriňemeli, dogrymy? Indi bizimkiler näme üçin oň ýaly hiç kili açıklama eden ýoklar?
O ne yalanladılar, ne o yankı ölenleri gözlediler, ne plana düşenlerini gözlediler. Hiç hili neme yoga, test yoga hiç yerden. Öyle bir taraf deyip her kunjukta gıygırıp bilyalar biz bir taraf deyip. Sen bir taraflık bolonun şöyle urýada barda. Urs bolup duran tarafyň ikisiniň insan hukuklaryny sen neme diýen? Gorayan doğru şoň ikisine de degre dogry seretmeli. Yani deň seretmeli. Ýöne sen öz watanyňa, watandaşyňa seret bilmeýän bolsaň, watandaşyň hukuklaryny gorap bilmeýän bolsaň, ýa-da başga ýurtlaryň watandaşlarynyň hukugyny ikrar edip biljek. Ne şuňaly bir neme gelipdir da kommentari. Şuna moka geçeyin. 2015'te bir taraflığının yatlatmağını şeyle düşündüm. Ukrayna Orus girenden son uruş bolacağını bilip bir taraflığını yatlattılar. Şustra çıkacak boluşlarıdır diye. Doğrudan ama yine seret. 2014'te Krim'in aneksiyası bolya, doğru mu? Şonda gelin şulu işi diplomatik yoldan çözülçelin diýilen adam yoktu şu wagtda, doğru mu? Bolmanda näme? İnsan haklarını, zatlarını öňe sürýän bir mehanizm bolmaly. Bir taraplyk diýilende. İnsan haklarını, bütün dünyada parahatçylygy öňe sürýän bir mehanizm bolsa bir taraplyk, şol wagty dur näme etýän, sen şuňaly etme diýip, şuňaly diplomatik çözülüşe çağırış etmedin. Bastı aldı şu taýda, soň referendum geçirdi. Ana Türk indi bu taýy Rusya değişti diýdiler, oturdular. Şu wagtda hiç insan haklarını, zatlaryny göz öňünde tutup humanitar problemalaryny, zatlaryny hiç o taýlaryny düşünmediňmi? Bolýa ine Afganistan öz içinde diýeli. Öz içinde gaýnady, şuňaly zat etdi. Oňa garşymaz, biz bir tarap diýdiler, elini galdyrdylar. Ýöne ine şuňaly bir ýurdun beýleki ýurda çözuş etmegi şu taýda insan haklaryna da başga bir nemelere de ters gelýän bir ýagdaý. Ýöne şu Krim aneksiýasy, şu Krim basyp almaklary näme üçindir şu tarap şu wagtlar çağırış edilmedi. Goýat neme dipdir, pikir beripdir. 2015-nji ýylda täzelden gaýtalanmagan onuň. Demek onda şu 2015-nji ýylda da Rus agalarynyň protokoly, ýagny buyrugy diýip aýdyn, ýa-da gönükdirmesi bilen öňüňi ertede berende Ukraina biz çözer diýen nemede öňürtüp demediler normalda alt ýapyny düzen normalda Türkmenistan. Gata ýakmal. Yine O devam eder. Haydi. Yok, men komentaryalar okuyayım, sen devam eder. Yani Oğuzhanistan'da Taliban rejimi basyp aldy Oğuzhanistan, doğru mu? Resmi demeli devlet kuruluşunu yıktı da özleri hükümet diýip bolup geldiler. Ondan zenanlaryň, çağalaryň ezilmesi, insan hukuklary çeýnelmesi. Bular bolsa şol Taliban hükümetini, rejimini getirip Oğuzhanistan'da bularla gatnaşyp etdiler. Aýry sen Birleşen Milletler Gurammasynyň insan hukuklaryny ýerine ýetirýän buna dol öz ýa-da ene öz watandaş milletimiz bir bolan Kıratdaky türkmenler Ýotaýda ýer titreme bolanda ýersiz, öýsiz galdylar, azyksyz galdylar. Näme üçin olara sen humanitar kömek bereň ok? Bar ýa-da 2 sany 3 sany tergedýär olar maňarky Talibanyň özüne geçkildi. Humanitar kömek diýdiň Merdan ağa. Zat ýadyma düşdi. Türkiýedäki ýer titremede humanitar kömegi guratdy. Bir samolyot edip. Bir uçak humanitar kömegi uğratdı. Olam el birligi bilen körpedeşek ýygyny aldy, şolary uğratdy. Humanitar kömegi diýermiş.
Yani bütün dünya şu tayda MCS işgärlerine, şoňaly bilermenlerine uğrattı Türkiye. Hmm. Türkmenistan körpedeşek bilen köke uğrattı. Bar spesialistler hem şol. Ýa bir sanjak näme gelipdir. Doktor, onuň bilemok felşer mi, doktor mu şonuň ýaly. Bir Oho. sanjak adam gelipdir. Oho. Komentar Yüzi, teması o. yüzi, yüzi yoktur adam berel. Häzir Aşgabatda doktor barmy? Aşgabatda doktor alsa bizim watandaşlar Eýrana ýa Hindistana özüni sagaldyş üçin gaýtmada. Hmm. Şonuň ýaly bolan bir taraply. Indi neme? Bir taraplığı izolasiýa üçin ulanýardy bular. Bir taraplyk näme eken, näme däl eken azyrak düşündirip bildik diýip umyt edýän. Ýoksa bize de bular ýaly 2010 ýyldan gaýtalap duralmy? Biz bir tarap diýileni gaýtalyşýaly. Deme, bir taraplyk şoň ýaly bir zat. Ýöne bular humanitar kömek edip biler diýdik. Ýöne mundan başga da ýene ykdysady zatlara da kömek edip bolýar, gatnaşyp bolýar. Mysal üçin harby işlere goşulmazlyk, harby toparlara, bileleşiklere goşulmazlyk. Bular düşünüşdik bulary. Ýöne ykdysady hereketliliğe koşant koşup şolara goşulup bolýar. Mysal üçin bu taýda Şweýçariýany getirjek bolýan men. Şweýçariýa 1990-njy ýyldan bäri bir tarap özüni bir tarap diýip ılan edipdir. Ýöne şol bir taraplygyna garamazdan Russiýa garşy sanksiýalara goşulýar. Sanksiýalara goşulmak onuň bir taraplygyna bir ziýan ýetirýärmi? Ýok. Näme üçin diýende, Birleşen Milletler Guramasynyň çäginde özüniň mehanizmlary bar. Howpsuzlyk Geňeşi diýip bir mehanizmi bar. Howpsuzlyk Geňeşi bir ýurt agresiýa görkezen ýagdaýynda, beýleki ýurda agresiýa görkezen ýagdaýynda şoňa garşy çäreleri almak bilen nemeli, görevli, öz wezipeli bir mehanizm. Howpsuzlyk Geňeşi. Howpsuzlyk Geňeşi şol agresiýa ýöredýän ýurda garşy bir hereket başladyp bilýär. Şoňa garşy karar alyp bilýär. Ýöne Russiýa nemesinde, misalında oň ýaly bolup bilen ýok. Näme üçin bolup bilen ýok? Sebäbi Russiýanyň özü Howpsuzlyk Geňeşinde agza. Bu näme diýmek bolýar? Howpsuzlyk Geňeşindäki agzanyň islendik biri alınmakçy bolýan karara veto hakkı var. Yani veto diýmek şol karary ýatyrmak, yani iza serpikdirmek güýji var, veto güýji var. Birleşen Milletler Guramasynyň içinde şol mehanizm işlemeli, goramaly mehanizm işlemeýän olsa, onda başka bir çäre görkezmeli. Näme üçin çäre görkezmeli? Sebäbi bir ýere güýç bilen basyp alan bir döwlet başka bir soň izindakynam almak zadynda bolar, göwnünde bolar. Uluslararası halkara hak hukuklaryna sadyk kalmaz. Şolary depelek geçer. Ondanam kimler zarar görer? Ýene Şweýçariýaly kiçik döwletler zarar görer. Näme üçin diýende güýç bilen alyp bilýär. Hiç kim işsat edip bilmeýär. Mehanizmler işlemeýär. Ýöne muňa garşy indi mehanizm işlemeýän bolsa näme etmeli diýerler? Ykdysady basyş etmeli. Sanksiýalara goşulmaly. Şweýçariýa sanksiýalara goşulyp gelýär. Mysal üçin ýene şu Krymyň basyp alınmagyndan soň käbir nemelere, şahslara Şweýçariýa banklarynda iş salyşmagyna gadaňçylyk getirýärler. Bilen Şweýçariýa banklary meşhur, dünýä boýunça meşhur. Putiniň oligarklary, Daşdöwreginde toplanan oligarklary şol banklar üstünden işleýärdi. Özüniň pullaryny, gara pullaryny aklap ýuwup gelýärdi. Sen indi
öz garaýyşyňy bildirseň şuňa ýaly ykdysady çäreler täsirlimi? Türkmenistan goşulmalymy şo çärelere? Bitarap bolýan bolsa. Indi şöyle bir ýagdaý bar da, ine Türkmenistan özüni garaşdyrdy diýä, men özerkli diýä, bir tarap diýä. Sen özerkli bolsaň, Russiýadan garaşdyr bolýan bolsaň, näme şu Lavrov gelýär da sen üstüne gelýär da neme diýär? Şertnama baglaşky diýär. Sen näme şu Russiýa neme diýlen ok, ýani özerkli döwlet guruluşlaryň bagy bolsa, özerkli döwlet ýurt bolsaň, ýani ykdysady sanksiýa gezip bilen dämi? Geldiň öz nemesine Kowarchuk dedi, ýene di çonnaly ýa ilçisi bar Aşgabatda Russiýanyň. Şol bu zatlar öňünden gepleşip edilýär da, hatda gelip bol çekişki bilen o. Sen nemeni çağırarsyň, döwlet miting çağırar, nemeni pasgoly. Sen şunlar sebäpli Ukraina çözüm üçin biz ykdysady sanksiýa gezijek dedik. Näme diýdiň ola? Sen bilen iş talşak gal, sen istadyň tawaryňa maljak gal, sudan sen bilen etjegem gal diýdi. Sana newitem ýok, gazam ýok sana, senin dermanlaryňam satyn aljak gal, sana işçem berjek gal diýär. Ne sanksiýa şoňam içine gelýär. Sen Türkmenistan öz işçi gücüni Russiýa iýermeli däl, şöyle ýagdaýda. Edip bilen sen özer mende döwlet guruluşlary bar diýen, mende MİT bar diýen. Dämi? Mende hazine bar diýen, men bankalarym işleýär diýen. Okuwçylaryňa $250 $300 berip bilen diýip garkyldady bilen. İnternet nemeleri uygulamalar girdi, bank uygulamalar oturan diýende pul esir bilen, näme diýen. Senin özüň döwlet da wakat dursun, döwlet guruluşlar bar. Näme üçin edip bilen oksan? Näme üçin Azerbaýjan edýär? Ya Özbekistan garşylygyny, Kyrgyzstan garşylygyny görkezdi. Bir taraplı. Bu taraplyk şo zatlaryň içinde durýar, bir taraplyň içinde sen. Bir taraplyk statusyny alyp baryp bilen oga. Azerbaýjan ala bir tarap dälim, Ukraina gumanitar kömek edip tura. Sen näme üçin eden o? Sen bir tarap bolup eden oga. Bu urs kaptan burnuň aşagynda urs olupdy. Sen şonuň harby demesinden gatnaşmasaňam, şo urşuň tezden tez ýatyrylmagyna, ýani peaceful relation dip geçer ýa-ni. Udaly goramak, näme goramak da sen elverişli hereketler etmeli, dämi? Bolda sady sen sanksiýa gelip bilen. Edil özü. İşçiň göýberme, gaz verme, nevit verme, kampaniýalaryny kop çykar ýurdun içinden. Al näme getiren arkaň alda göterildi diýip bilen. İstat satma, ondan istat satyn alma. Russiýa Federasiýasy. Bir giden iş bar o. Sanksiýalar. Owa. Ýöne bular gaýtam zat diýe. Bu sanksiýalary daşyndan aýlanyp geçmäge kömek edýärler. Ýa. Ne zat diýdik de. Şuňaly zat etdik. Biz bir tarap döwlet bolanymyz üçin şuňaly çağırış edýäs, ýene näme edýäs diýip. Bolýa Eýran bilen İsrail'e platforma teklif edipdirler. Şulu işe bizem goşuljak. Şulu işte öňjü näme diýsek, alyp barjy rolüni üstlenjek diýerler. Näme üçin Russiýa bilen Ukrainanyň urşunda şoňa ýaly diýen ýok? Häzir Türkiýe edip dura. Özüne platforma berýär. Bir ara gelmek üçin bir platforma döredip berýär. İki çäk gürüňdeşleri şo taýda edýärler. Soň arada senem şo zatlary ýönlendirýän bir parahatçylyga öňe sürmek üçin şu zatlary edip bilýän. Dogrymy? Ýöne näme üçindir? Russiýa Ukraina urşy barada hiç saat aýdan ýok. Diýmek bir çykary bar bularda. Migrant akymynyň şo taýy ugurukdurylmagy hemme zat şu bir çykardyň bardygyny görkezýär bularyň. Ýa. Adam şol işçi güýjüň
Nemeti ansatlaştırýarlar da ýani düzoga düşer ýaly hökmünde ýagdaýda uğradýarlar da 1 aýlyk 3 aýlyk e, gezmek ýa-da sowda etmek nemelerine. Men döwlet hökmünde etmedim. Ine ýuridik kontoralar bar, olar etdi ýa-da firmalar etdi. Sen toprağında senin şu döwletiň çäginde şu firmalar işler ýa-da senin gorsetde olaýsyn şol neme firma. Senin adamlaryň, senin we watandaşlaryň işler. Sen onu jogapberçilige çekmene borçlusun. Alyp bir adamy maskalaryndan aljak da eylem nemesiz dokumentsiz goýmak bolmaýar ol sen. Birden adam biriniň ýerine enes galdy, biriniň ene aças galdy, biriniň çagalar galdy ýerinde ýitirmedik gör adamyň. Ösen ýurtlarda genofond üçin her bir adam üçin görüşýärler genofond üçin. Ýyllar boýy kesel bolup ýatan adama müňläp pul çykaryp şu adam jemgyýetiň içine dolanyp geler edýär. Ben de oha tutuş gyýdyn oglanyny baryny sürýärler bolar. Men bir tarap diýerler. O ştaýda Rossiýa Ukraina urşy başlandy da humanitar kömek diýip neme diýen öýünýän adamlar öz watandaşlaryny şoňaly uruş bolup duran ýerden çykaryp bilmediler. Demek döwletlik hiç yok bularda. Döwlet strukturasy yok. Ýa. Ya bular Russiýa garşy sanksiýa girzeler ya da Türkmenistana garşy sanksiýa girizilmeli. Ýa. Misal üçin Eýran özüniň proxy güýçlerine zat uğradyp otyrka Eýrandan üçüncü bir ülke gidip oturan zatı tutýarlar. Gemini, kiçiňrek bir gemini tutýarlar. O taýdanam Türkmenistanda öndürilen partlayıcı maddalaryň goşundulary bar. Arbamit. Hawa. Ýa. Partlayıcı maddalaryň ulanışyn ýasalşynda ulanylýan maddalar bar. Ine şolar eýem bir tarap statusuna zelel ýetirýän şol wagtky edýän jenaýetleriniň biridir. Häzir hem ýenen biri döwlet tarapyndan gurnalýan bir mehanizm arkaly Russiýadaky uruşa, Russiýa-Ukraina uruşuna hakyna tutma esker uğratmak. Bulam uly bir jenaýetdir. Ýa. Gönden öne men ýeremek diýiplerler ýa-ni Kosowyna şoňa kömek edip durda döwlet. Ýa, ne misal üçin sen aýdyp geçdiň de ýene bir geze gaýtalaýyn. Iň bolmanda şo taýda düşündürüş işlerini geçirilmeli. Ne şunyalı hakkına tutma eskerlik edilen ýagdaýynda Türkmenistanyň kanunlary boýunça cezalandyrylýandyr. Şol sebäpli eden adamlaram şu kanunlar boýunça ceza alarlar diýip şo taýda düşündürüş işlerini geçirmeli. Bu bir. İkinciden näme üçin parahat bir ýurda parahat diýenimin birinde nemede umumy dünýä standartlary boýunça ýazdyr. Hem ýerde uruş gidip dur. Uruş bolmadyk bir ýurda vizaly hala getirýän, ýagdaýa getirýän. Ýöne uruş bolup duran ýere ansatlaşdyrýan. Demek bu döwletiň eli bilen gurnalýan bir zat, mehanizm. Nawa ýene ýatladypdyrlar husitlere. Şolaryň Eýranyň proxy güýçleri. Yani olam bir uruş nemesinde uruşda ulanılacak bir zat. Demek Türkmenistanam islese islemese şol uruşat kömek uğratýan ýaly bol görnýärdi. Ýa. Ene yankı ýerde bar oğlan bir video media goýar 50 sany oğlan tutuldu diýerler. Şo taýda 50 sany oğlan tutuldumy? Bir ýeke oğlanım tutulsa ýa-da bir zenan bolsun watandaş Türkmenistanyň watandaşy. Şo taýda il çykanynyň habary bolmaly. Şoňa gol çekmeýänler ýa-da ifadeli alınýar diýer näme sebäpden tutulandygy düşündürüşmän. Eýem il çykany adam bol gelmeli şo taýda.
Näme sebäpden men adam tutdum, näme iş edip durby? Näme mesele var? Şu zatlardan sen eýe çykmalar watandaşyn. Diýmek, ýyllar boýy onlap, 20'lap, 50'lap, 100'lap oglan tutup duran, wasa gyýlar tutup duran, wasa sen barmaýan bolsa, sen işiň ýerine ýetiren ok, ýa-da sen ýene guramaçylyk kıly. Yani sen bir protokolun aslında işleýän. Sen jogap çek, yani sessiz oturýan bolsaň, ya bir neme bolupdy diýeli, iki adam arasında uruş bolupdy diýeli, üçüncü adam bolup sen şolara ümsün seredip dursaň, ben bir tarap diýip, diýmek sen şo uruşa razy bolup dursun. Döwlet derejesinde de şonuň ýaly. Senin watandaşlaryň meselem ondan biri dokument bahanalap uruşa akdilen bolsa, senem şo adam hawaryň ýok bolsa, diýmek senin razylygyň var şoňa, şo herekete. Yani kosbenne, kaptandan ya gönderen ya da kosbenne senin nemen var, eliň var şoň işiň içinde. Döwletlik guruluşyny sen ýerine ýetiren o. Sen triýataylarla. Öyle ýagdaý var ama. Ne aýtýarlar da käbir nemelerde, kommentariýalarda okaýan ýene näme diýen bu taýda görmedim ýöne umumy ýazýarlar. Olar neme zor bilen uğradylýan adam ýok. Gynap öz erkine garşy uğradylýan adam ýok. Olar pul gazanmak üçin uğradylýar. Neme özleri saýlapdyr diýe. Indi bir logika ýöretmäge çalışýar şu taýda. Bolýa diýeli öz zady bilen meýletiň gitdi diýeli. Oň ýaly däl-de, hemmekim bilýär. Meýletiň gitdi diýeli. Sen asuda, asmanly, gün-günden täze depkinlere, täze ösüşlere rowaçlanýan bir ýurdu taşlap, näme üçin uruş bolýan bir döwlete gidýän? Ýa. İşsizlik yüzünden. İşsizlik yüzünden. İşsizligen bu emeli döredilen. Näme üçin diýende iş etmäge ruhsat berilmeýär. İş etjek adamyň eline urulýar. Emeli ortaga goýulan işsizlik yüzünden daşary ýurda çykýar. Nire çykýar? Mysal üçin Türkiýe'ye gidip bilýärdi, öň. Ýok. O taýynyň ýoluny yapdy. Indi mecbur Russiýaga gidýär. Näme üçin diýende körzekin hiç saat öğredilmedik. Diňe televizion, radio bilen Rusça öğrenýär. Ondan başka bir neme öğrenjek bir dil ýok. İnglis dilini bilen ýok. Mysal üçin ne zatlarda misal berip bileýin-de. Indiýaly, Hindistanly, Pakistanly adamlar daşary ýurda çykanda ulu kompaniýalaryň CEO'su bolup neme edip bilýär, başlyk bolup oturup bilýär. Türkmenistanda ýurtdaşyna çykanda näme iş bilen meşgullanyp bilýär? Öý temizliği. Karamayak bolýar da. Kara. Indi ýurtdaşyna çykdy diýeli. Mecburi Russiýa çykdy diýeli. Ýöne aýdyşyň ýaly şu taýda tutulan ýagdaýynda ya öýüňe gidersiň ya şu taýda şu kontrakt bagalanyşsaň şu ýaly uruşa gidip şu ýaly bilem ýok näçe pul gazanarsyň diýip verba edýärler. Şu taýa öz tarapyna çekýärler. Aýdyşyň ýaly ilç şu taýda eli armut toplaýarmy? Näme dotyr bu taýda? Şu taýda ara gatnaşaga geçmän näme dotyr? Eger döwlet bar bolsa. Owa, indi döwlet uradan ýok diýeli özleri geldi. Owa. Ýöne döwlet öňüni aldymy şu zatlaryň bolmagynyň? Ýok. Göz ýumýar. Tamam. Näçe ýesirlige düşen adam bar. Sanawy ortaga çykdy. Şu zatlaryň üstünde bir düşündürüş çäresi geçirdimi? Açıklama yapdymy? Şular şu sebäpden gelipdir. Alda näme diýsek? Biziň hiç hili dahylly ýerimiz ýok. Bulary aldap alyp gidipdirler diýilen açıklama da yapılmadı. Bir döwlet şu zada garşy bolsa, ine şu ýaly hereketler bolýar, äge boluň diýip düşündürüş işlerine geçirmeli, dogrymy? Ýok, o zatlaram ýok. Diýmek, bu işte bir şäriklik edýär döwletiň özü. Döwletiň özü şäriklik edýän bolsa, diýmek bu taýda neutralitet, bitaraplygy, tarapsyzlygy hökman suratda elinden almalı. Bu status
neme? Hem bir uruşda tarap bolup hem men tarapsız diýmek bu niýeräniň zady bu? O indi şey e, men azı koşayım istada. Oo. Yine 193 tane devlet yurtlar kabul etti diýel, ikrar etti diýel bir taraply Türkmenistan. Indi şolaryň hem awraýyny düşürip oturdy aşyl. Türkmenistan şiýadagy bilen. Yani olar 193 tane devlet yurtlar ana medýalar atensiyona ýolda ýörejek diýerler. Apolatin ikrar etdik diýerler. Ýene şolaryň sözüni ýa-da şolaryň awraýyny sen ýere döküwotýar orda. Ýa-da bilen. Ödem urşun başlarına yurtdaşlar urşun başlarına 22-nji ýyl fevralyň 22-sinde mi 25-sinde ýalňyşmasam. Indi 3 ýyl dönem geçdi. Doğrudanmı? Türkmenistan tarafı ne metbuatında, ne de medyasında, ne de öz proxy nemelerinde, sosyal medyasında hiç yerde nemeden okşa tabi. Urşoldu deyip nemeden ıglan etmedi ya da bir neme vermedi daha. Dikkatine, halkın dikkatine hiç saat yetirmedi. Tabi urşoldu deyip. Hiç özünün nemesini nähildi baden özünün bir duruşunu görkezmedi daha. Hem yurdun içinde halka görkezmedi hem dünya cemiyetine görkezmedi. Şu hakkında. Men bir taraplık diyenin bilen sesini çıkarmalı oturmalı diýilen zat yok. Öz maddalar var içinde alıp barmaly. Ne zat uruş aýdylmady diýilýän nemesine geleýin men. Bolýa Russiýada uruş ýagdaýy yglan edilmedi. Ýöne uruşun territoriýasynyň daşynda bolup geçen bir zat diýip pikir edýärler-de. Ýene şu taýda video çykdy garşyma. Oturan yerinde. Oturan yerinde otyr. Bulam türkmen. Ses ýazgylary, zatlary bar. Onu kanalda bir paýlaşarys. Paýyş sözleri gatyken şoň üçin berip bilem ýok bu taýda. Türkmen olan otyr. Hiç saat nemeden yok. Hiç saattan farksız. Uruş uzaktadır pikir edýärler de. Birdenem şu drone gelip ýarylýar. Bulam gorkusuna kapyny depýär, aç diýe, ýene näme diýe. Bu näme diýmek? Bu eýem uruş Russiýanyň içinde gidip dur. Yok ben goşunlara o taýda goşuna goşuljak däl. Men naýomlik boljak däl diýse de şo taýda oturan yerinde şuňaly drone gelip bilýär. Gece diýmez, gündüz diýmez. Günüň 24 sagaty howp astynda. Şuňaly bir ýurda Türkmenistan näme üçin gitmegine ruhsat berýär häzirlikçe. Diýmek mejbur bu taýda özüniň çykary bar. Bir peýdasy bar. Bana Kosyna kömek etti diýsek, käýerdeşin göndün kömek etti diýip bolýar ýani Russiýa Federasiýasyna. Nädip? Şu zatlaryň öňüne alan ok. Ne resmi ýagdaýda kabul etdi urşoltdyryny, ne halkyna ýetirdi, ne jemgyýete, sosial dünýä jemgyýetine ýetirdi. Üstüne de kabul edip, yani Azerbaýjan diýdi, başga ýurtlar gümrütar kömek edip durar. Näme? Ukraina. Näme üçin sen eden o gümrütar kömegi? Näme üçin 4000 gowrak adamy kabul edýän gümrütar koridordan näme üçin 100 gowrak Amerikanlar kabul edýän ok? Yani işi kan bu? Özleriçe indi. Kalısı sözüňi böldüm beli. Şu taýda men gülkim getirýän bir zat bar da. Şu 100den gowrak Amerikan watandaşyny zada Alman humanitar koridoryň içine Alman özüne bir mekirlik etdim diýip pikirýär diýemke. Ýa şu mekirlik bilen şu zatlary basy ederiz. Olaram bize şuňaly tehlikeli, howply ýurtlaryň sanawyndan çykarar. Sary sanawdan çykarar diýip şuňaly mekirlik etdik diýip pikir edýärmike. Habar ýok, papkalar, basyk papkalar bar alyn.
bir san hereket bilen sen özleriniň taýda tüpük bir çürük demedigini görkezýärler dagry. Näme diýip aden? Näme söz aýtsaň az bolup durda bulara. No. Hiç hil döwletlilik duruşy ýok bularda. Gidip ol zenanlar, çağalar ezip beren insan hukuklaryny ezýän, myldyratýanlar salyk sakaly talibanlara baryp ýallaklamana öýle hikir-hikir bu näme hökümetin, Türkmenistan hökümetiniň ýarsy seň aýaňa geldi diýen. Neutralitetde ýazýar, neutral ýani bir tarap bolan ýurt öz ýurduny öz goşuny bilen goramak. Goşuny ýok bizde gorar ýa. Ala şu aňyrdaky duran ol owadan eşikli duran adam bar. Ak ellik geyip owadan näme dakyl ýaşyl nämeler takışdyryp. Ana şo biziň goşunymyz şo. Gowy ädem edip bilýärler ýöne. Parat geçirdiýse ökde. Ha. Arada näme TikTok'ta da adam öýärler näme dip täze nämeler barany boy tiger nämeler rastar alypdyrlar da barany boy maşina. Tahtawalaryň gyrynda şu maşinler ýörüp ýara o tekil ýerde agyr maşinler o taýyp bir ýeňirräk zatlar gerek bir bilmedim drone gerekmi näme bir modern nämeler gerek ol. Menem aşaňa komment ýazdym. Tahtawalaryň gyrynda bu ulaglar ýörüm ýani kim kelesine gelip bunyň ýaly alyp berdiýsem birinji maňa jogap berýär, soňa videoň post görýär. Kämilleşdirmeli diýdiň bir zat ýadyma düşdi da bularyň Hytaýdan bir sany robot köpek alypdyrlar. It. Garajdan köpek bolam. Owa. Özü şo taýda näçe? $2000 $3000 satylýan bir zat. Ana kämilleşdirilýär diýip onam uludan ulu reklam edýärler. Awa perdaram mal ýaly garap duraňda ettirip robot görmediňmi diýene. Madama derman ömşüler näme mi özüne alyp barmana bilen oklar halkyň içinde. Aýdýarlar bular depgilep ýörler diýip. Bularyň psihikasy galdyrýan däldir. Yani bir taraf. Sonra beripdirler. Putin öz göwnünde Kiyewi näçe günde basyp aljakdy diye. O taýda basyp alar ýaly näme bar? 3 günde alarys diýip oturýardylar. Diňe özü de ýandaky jüýsindäki getirýän nämesi, näme diýilýär? Propagandistleri. Beýlek. Talabey dagym. Beýlek atlary bardy da bu taýda aýdyp oturmaýyn. Husitlere kömek edýänni, Türkmenistanyň husitlere kömek edýänni Netanyahu aýtsak näderkä Abdurrahman diýe. Meň pikirimçe o taýda aýtmak hukman däl. Näme üçin diýende o taýda ilçhana açmagynyň sebäplerinden biri hem şolar bolup bilýär. Elde edilen maglumatlar hemme zatlary bir papkalap, bir gyra goýýarlar. Izinden hem soň şuň ýaly nemede ortaga goýup bilýär-de, ine sen şu wagtda şu zatlar edipsiň diýip. Gönden göne nemetmez bu ýaly istihbarat işleri. Ine biziň istihbarat gulugymyz sende şu zatlary görüpdir diýip göneden göne aýtmaz. Wagty gelende çykaryp berer. Men pikirimçe bularyň hemme zatdan habary bar. Netanyahu bu zada aýdyp oturmagy hökman däl. Olaryň diňe bir ýoly bar. Ýurda gurucu meclisde tapşyrmaly. Başga hiç işler ýok. Hakyky. Kanuny, hukuky ýollar bilen edenje demesiniň jogap berýärdigini çekeler boldy. Başga zat bolmaz. Ne? Bir neme vardır. Eýranda agdarlyşyk netijesinde
häzirki neme oturandır, doğru mu? Häzirki hökümet agdarlyşyk netijesine gelendir. Ýöne bularam indi Amerikanyň üstüne neme diýerler, İsrail'in üstüne neme diýerler. Hani Amerika ölüm diýip ki yatsa tursa şonu gaýtalaýarlar. Ýöne indi bularam İsrail näme diýe bu rejim gitmeli. Hmm. Bu rejim gitmeli ýöne näme diýe bir alternatif edip öz adamyny goýýar. Goýýar diýenim goýmakçy. Hmm. Şanyň ogly Pehlewi'ni getirip ne siziň zadyňyz şu diýip onan bellemekçi häzirlikçe. Ýöne indi biziň öz ýagdaýymyza gelende ne siziň kukla bir gurjak zadyňyz bar, hökümetiňiz bar. Rossiýanyň öňünde iki epilip salamlaşýan, zat etýän kameranyň arkasyny bilemiz ýok. Ýöne näme geçýär? Ýöne iki eplenip salamlaşýan adamlaryny gurjak. Hmm. Beň. Indi şularam Amerikalılara garşy her hili oýun edip başladylar. Guyruk bulap başladylar ine. 100den gowrak adamyny şuňaly kyn ýagdaýda gumanitar koridordan ulanmazlygyna zat etýärler. Ulanmasynyň öňüne geçýärler. Yani gumanitar bir krizisi bir özüne bir siyasi kural edip ulanjak bolýar. Indi bularam häzir her näçe biz güýçli diýip nemetselerem bulary agdaryp birini getirilmejekliginiň nämesi bar? Garantiýasy bar. Bulardan hem iýerler, iýerdigi işte. Bular hem agdaryp ýene başga bir bu gezek Russiýa däl Amerikanyň gurjagyny getirip kurarlar. Goýarlar. Şonda gowy bolar diýäňizmi? Ýok. Ýeketäk çykalga ýoly gurju mejlise gansyz, gan döküşüksiz tapşyrylmaly. Şo taýda oturup kim näme arzasy bolsa diňlenip, şoňa görä täze bir ýurt şekillendirmeli. Şeýdibem ýurdy öz elimize almaly. Bu gurjak hökümetden diňmaly biz. Başka ýol ýok. Awa. Olaryň watanyna, göwek dağanyň daman ýerine, ýani topragyna, ata watanyň enezeleriniň topragyna iň soňky edip bilçe hyzmaty daşy. Iň soňky we akylly hyzmat edip bilçe gurju mejlise tapşyrmaly ýurdy. Milli Halaket Komitetiň gurju mejlisine. Şu sorak berilipdi de. Şoň üçin gozadym bu meseleni. Rusyň orbitasyndan nädip çykyp bolýar? Ol halkyň islägi gerek. Halkyň islägi direnji bolsa derewim çykyp bolýar o taýdan. Ana Azerbaýjan çykdy Russiýanyň orbitasyndan. Islägi var, siyasi güç var, halkyň nemesi var, karşylygy var. Ne üçin çykyp bol? Russiýa näme? Bir gowsuzlar dilime gelip da bolyn. Aýtmaýyn. Koy. Köp neme sözleri bu taýda kesmeli, öz özümüze sınzura goýmaly bolýas. Awa. Näme? Bu neçelle 1865-den 1979-76-njy ýyllar 1800 Russiýa ezik gelýär Türkmenistan. Şu neçellerde halkyň gyryp kärizlerden çykardy, halkyny dağıtdy. Ýaryn Eýran, ýaryn owanda galaryň ýaletdi. Şu adam agrymly ölen Türkiýede gelip ýöň, agrymly ölen Rossiýada gelip gördü. Şu bar näme yerli dönükleriň, ýani yerli koklalaryň Russiýanyň direktiwasynda, ýani protokolda edip berilen işler de. Oo. Men dördüncü energetik oyuncu dördüncü yerde durýar ýa-da ýöne. Halkyna seret, halkyň ýagdaýyna seret. 27 trilyon. 27 trilyon rezerv var diye. Neme? Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginden bir neme paylaşılıptır.
Merkezi Aziya boyunca Türkmenistan birinci yerde migrantlar tarafından da. Näme üçin beýleki nemede ýurtlar Türkiýe'ye gelip işlenok. Şonça 4-nji ýerde energetika boýunça 4-nji ýerde bir döwletiň adamlar gelip işleýär Türkiýede. Adam bizim vatandaşlarımızın düşünüp başlan demesi götürünme. Hasi gününden götürülen yani ağramlı öyle şey adaya düşünmeli da. Korluk çekip bir şey. Birinin ayağlanırda, birinin ayalı berde ya da çağatı. Öyle yadı ya, mayırlı ya da yurda gitti ya derene çağatı getirdi işledi ya yurttaşında. Şolun bar nemeleri yurdun içindeki narkomançılık, bozokçuluk bar sebebi belki çok kelin nemesinin direktivasının aşağında. Neme yerli dönüklüğünün eden işlerinin nemesi daha neticesi. Ol uzaktan komandalı diýär. Häzir günden güne Ruslaň özleri prezident diýilen adam Rusyň özü bolsa, ministrlerem özü bolsa, mentlerem özü bolsa bir şekilde garşylygy bolar halkyň. Ýöne öz çürük adamdan çıkarıp sen başına getirýär bolan bir nemes var da bir aşılmaly bir neme barýer durýar öňünde. Öz türkmenim diýen bir barýer var. Şol barýeri aşyp bilmeli beýinde biziň halkyň. Sen milletiň senki bolup biler, ýöne ýüregi bilen, beýnesi bilen başga birine hyzmat edýän bolsa, başga bir basyp aljak hyzmat. Diýmek ol senden däl, diýmek ol saňa garşy. Diňe saňa garşy da däl. Seň ata-babaňa garşy bolup geldi. Senden soňkulara da garşy bolupdy. Seniň çağanyň işsiz, güýçsiz, hünärsiz, gorhelak paxta ýygyp bermeňe nämesin ady Gurban oly we oň töwerendaky adamlaryň demesi kömegi derýärdi. Gurban oly diňe näme ýerindäki derman satyp berenler we Orad Muhammedow mi berdi mi ýurt näme sömürüp bererler. Olaryň nämesi netijesi. Wagtymyz ama aýak kynlaşdy. Owa menem kommentariýalary okap otyrdym häzir. Soragy barmyka diýen pikirlerini paýlaşýarlar. Bunlara bular bir taraplı ulanyp näme diňe kagaz ulanýarlar, ýani bir taraplyň statusyny özünden bozýarlar bular. Ne yurt ýalar, ne ellerine berilen status saklaýarlar. Bular ıkrar bir taraplygyny ıkrar edilen yurtlara da ziyan beripdiler. Owa. Owa Merdan aga, meniň aýdyp berjeklerim şulardan ibaret. Owa. Ýanky tutulan mayor var ha nemede. Oňam Apostol Dmitri Karpenko diýip nemesi Telegram'a mardyr, video nemesi mardyr. YouTube'daky videolara mardyr ene. Belki garak ýapaly. Şoň üçin de bardyr bu neme. Gyzyklanyp görjek bolýanlar. Habar kanalymyzda da paýlaşyldy diýip bilen, ýalňyşmaýan bolsam. Telegram kanal var anema. Kaçucu itmiş o. Proyekt kaçucu. Türkmenistan'la nemelerin atlar, familyaları kimin karındaşı ya nemesi yakınlarından, tanıyanlarından havar yok olsa Rusya'ya gidip havar yok olsa tadan belki görüp bilersiniz. Bu tadan nemeler var, atlar, familyaları yadılar. Esas çeşmeden hiç hili senzurasız, zatsız emme zatlar şu taydan öğrenip bilersiniz. Bu cenayetçi rejim hiç hili alada etmeyenlik bilen
birlikde senzura getirýär. Şuňaly bilgileriň ortağa çykmasyny öňüne geçýär. Şuňaly habarlaryň ortağa çykyp başlamagyndan bäri Ukrainadaky ilçisine uğradypdyr. Şo taýda diplomatik ýollar bilen çözeli bu zatlary habarlara çykaryp ýörmäň diýip bastyrlypdyr. Şondan bäri habar ýok. Alyp bilemiz ýok habarlary. Türkmen tarap neme? Türkmen vatandaşlary barada. Şoň üçin siz hem yzarlap duruň. Şo taýda täze habarlar çykanda ilkinji nowbatda siz hem öwreniň. Ýa. Oljar Abdurrahman paylaşsam boljak. Mhm. Sağ olasın. Ya açacak sözün barmy? Yok yok. Ne? Sağ olarsaň boljak dogry. Oranda yurttaşlar geleňiz üçin sağ ol. Abdurrahman benem çağıran üçin taňrypyn saňa da. Mhm. Ogy ile olsun. Esas men sağ bolsun aýtýan. Bütün hem ýere ýetişýäniň üçin, işleýäniňe garamazdan öz watandaşlyk borjuňy ýerine ýetirýäniň üçin saňa aýratyn sağ bolsun edýän. Ya bu işlere görünmeyen hizmet edýän yurttaşlarymyz, ya yurttaş däl bolup bilemiz, ama içimizde var. Olaňa memesine taňlap. Mhm.